Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 12-nji apreli Azat Türkmen kanalymyzyň garaýyş epleşigine başlaýas. Bilşiňiz ýaly garaýyş epleşigimizde biz her türlü temalar boýunça bir şahsy garaýyşlar orta atýas. Ol alyp barjyň öz şahsy garaýyşy. Elbetde alyp barjy ony her türlü faktlar bilen, materiallar bilen esaslandyraram. Ýöne şonu da men şol goýulýan tema boýunça dinleýijileri, tomoşaçylaram öz pikirlerini aýtmaga, şu diskussiýaga gatnaşmaklyga çagyrýan. Onam siz şu kommentariýa bölümine edip bilersiňiz. Bugünkü goýulacak temamyz näme? Bugünkü goýulacak temamyz ina bir ýyleşimizden gelen bir hat bilen baglanyşykly. Şu geçenki gepleşikden soň, ýani o geçenki gepleşigime näme bagyslandy bilşiňiz ýaly şol Moskwada amal aşyrylan terror hüjüm bilen baglanşykly waka bagyslandy. O taýda da bilşiňiz ýaly 4 sany täjik raýaty esaslan şol teraktda aýyplanyp tutsak edildi. Oň bilen bilelikde başga da tutsak edilenler bar. Ýöne şol hüjümi amal aşyran diýip 4 sany täjik raýat gadaplanýa. Inni şolardan biriniň gulugyny kestiler. Şol ýanky tutka tutlukda. Onu gulugyny kesenem şu amanyň bir işgärleriniň biri. Inni şu taýda inni bu garaýyş gepleşiginiň buňa nähil dahyl wadiýmem mümkin da. Bu garaýyş gepleşigini men buňa bagyşlajagam dälim ýöne şu student ýaşlarymyzdan birinden gelen hat şuňa tergi berdi. Ýani bu ýazypdyr adyna aýdyp oturmaýan bir ýyleşmediň bir orsiýetde okuyan bir talip ýaşlaryndan biri. Allah Muradaga Moskwada terakt eden täjiklerden biriniň, ýani terakt eden diýip şu terroristik hüjüm amalaşaran diýip aýdýar da. Terakt eden täjiklerden biriniň gulagynyň kesilendigini siz erwetdir iş diýip ýazgardyňyz welin. Musulmançylykda çağalaryň sünnetlenmegen şolar ýaly bir zat dälmi näme? Şu arada pikiriňizi aýdaýsyňyz. Sorak düşünüp mukadiýan adamlar yani bir geçenki gepleşikde şonu agdadyk da şu adamyň tenine de şirket ýetirmäge hiç kimin haky ýok. Hatda ölüm jezaty beriljegen bolsa şol ölüm jezaty suw tarapyndan berilmeli. Olam şol kanuny gödöňünde tutulan tertipde şol metod boýunça ýerine ýetirmelidik. Şol höküm çykarlandan soňra hatda hiç kimin gulagyny kesmäge de haky ýok, burnuny kesmäge de haky ýok. Hatta barmacığını kesmeye hakkı yok. Şimdi şu tayda yankı bir talip yaşlardan biri ya. Onu diye bu musulmançılıkta diye biz ya çağırlar sünnetli o tayda da diye adamın bedenini bir kesiyat ya da bu diye onun şolar yal bir at bolon ok mu diye da. Inni elbette bunu bu gepleşe hadar ki dinle oturan adamların içinde yani blog alıp neme diye oturuyorsun o keleyen iyi sünneden bir ongule deňeştirip bolar mı deyip hadar neme diýeni bardyr. Gan basyşy gal ýani. Şoň üçin aýdýar, bu gepleşik garaýyş gepleşik diýil ýa. Bu taýda da şol ýanky student ýaşlanmadan biriniň öz garaýyşy. Menem häzir öz garaýyşymy aýtjak, hawa käbiriňiň gan basyşyňyz ondan soň hasam galmagy mümkin. Hawa gaharyňyzdan getirmegi mümkin. Bir neme aýdýar da men bilen ýaşytlaşarak bir aşgabatdan hädiýek ýa. Allah'ım rahatiyatım ya kâbir gepleşikden benim katı halı yani. Yani kâte de diyetin min yaman gaharım getiriyen edip. Menem aydiyan o ho diyen men diyen hem mi gepleşimde hem begendir oturur yani men yani $100 da öyle diyen bir. Menem öl garaýşym var sen alalaşma bilersin alalaşma ne bilersin. Alalaşmayanlardan ya diyen komentari bölümünde ya da hat görünüşünde ya birazcık gerek bolsa hatyn söylenen biz şekeleş biler diskussiýa edip biler sant ýa-ni ýöne maňa diýen men öz garaýşymy aýtdyrmajak bolup sen beýdi oturma diýeni. Alalaşmaýansoň alalaşam mokdy. Sizem dinleýijiler näme aýdyp oturýarsyň aý sen damaňa şalmal aý sen näme etmeli sen ýok etmeli eýle beýle diýme hakyňyz ýok. Her kimiň her zat barada öz pikirini aýtmaga haky bar. Hatda din barada, Hudaý barada da şu peygamberler barada da, mukaddes kitaplar barada da tankit etmäge de hakymyz bar. Men bir gede gol şartlyk şeýhi bu haramzada bilen gepleşikde neme diýdim da oňa hora berdim da men aýdýan
Şu doğru yadım şonok da men öz diýen zadım. Ýöne şo taýda men aýtdym. En ha dedim şunyal latlar bolýar bulunda näme diýdim. Ya dinin ýalgyşmy ya Hudaýyň ýalgyşmy datmy diýlen ýa bir zat diýdim. Şo taýda komentariýa bölüminde bir indi dinarlan biriniň ýazanyny görnüp durda sen diýip oturanda adam bilýär sen Hudaýyň ýalgyşmy diýip. Hudaýym bir ýalgyşarmy diýär. Menem oňa ýazdym, menem oňa ýazdym. Hudaý ýalgyşyp bilýär diýdim. Olam sonra ne yapıp yanlış biliyor dedim. Huda dedim sen ya samsığı yaradan olsa diyeyim yok son yanlışlık dedim. Huda dedim yanlış mı yani olsa seni yaratmaz da seni ya samsığı dedim de. Şonda uğrayıp durma adamlar men. Şol samsığın şolları ya sonra vermenin öyle Huda'nın yanlışlığı mı ya da son yanlışlığı mı? Ona da onun öt fikrini aydın adamlar. Yönemin şundan diyecek men şu zatlarım kağıtlara bir erkinrek fikirler adamlar ögrünçtürjek bolýan siz ara şeyler izolýasiýada ýaşapsyňyzlar şu hatta pikirlenmek meselesinde de var öýdüňiz de var bir darajyk çyrçuwa salyp şondan çykadyňyz gelen ok kimdir biri şondan çykyp ursa ýa-da çykan bolsa eýem şonam aýagyndan çekip şu öz çarçuwaňyzyň öz şagaraňyzyň içine saljak bolýaňyz. Gaýta bara tersine sizem menem şunu ýa erkenrä pikir etjek bolup görýän. Näme şunu Allah'ım rada şunça ýurtlar töküp şunça ýurtlarda ýaşap aýyp şular ýallar aýdy otýur. Bolýan wara şu ýalňyşmy ka? Şunu ýal pikirler aýtmaklyk ýa bolanam ka? Bu Kanadan çykmakmy, türkmençilikden çykmakmy, musulmançylykdan çykmakmy? Hiç zatdan çykmak däl adamlar. Musulmançylykdan çykmak diýlen adam ýok eger sen öz pikirini aýdýan bolsa. Özde uruna näme şu netime Mansur Hallaç ýa nimeleri sopulary Umar Hayyam özde uruna şu sopuşyk ýoluny tutan adamdan biri. Şon ýaly nemeler var da özde urunyň ulamalary var. Şonu son ulamalar diýip pataplar şu sopulary. Emma hakykatynda şonu var. Fundamentalist İslamcılar dinarlar var. Fundamentalist dinarlar diýilende şu şeriat diýip ýöne maňlaýyn var şey yer urup maňlaýlaryny mazol edip ýören adamlar şolar ýalhapalar açydamandyrlar şolar iýerlap netimini dawandan soýan adamlar dinarlar ýöne be kapyrlar däl pikir etme adamlar din ýa-ni Hudaýa uýman ýören ýa dine uýman ýören adamlar däl. İsa peýgamber haça çüýlänler dinarlaryň barp ýatanlar. İsa peýgamberi alyp sen näme peýgamber mi diýip sen aýdy oturanda adyň näme biziň düşünýän adamda garşy gelýär biziň Hudaý barada biziň öwrenip beren adamda biziň kitabymda biziň Tewratymda garşy gelýär diýip özde urunny şonu haja çüýlänler şol Yehudiler da özlerini dinler diýip ataplap döşünüp beren sakarly sarmykly adamlar. Netimi öldürenem şolar dinarlar. Şoň üçin men gaýta aýdýanlar Hudaý diýilýän zat ol filosofiýaň obyekti. Allah Teala diýilýän zat ol filosofiýaň öwrenmeli zat, dinaryň öwrenmeli zat. Dinaryň öwrenýän zat näme? Edim gılım adat zat nädip ýykylmaly, nädip bolmaly, nädip niriňe tüýkürmeli, niriňe haýsege eňine talam bermeli. Ha we eliňe nädip tärat kılmaly, eliňe nädip ýuwmaly, ýüzüňe nädip ýuwmaly. Şular. On Hudaý bilen näme dahyl bar onda? Ol adatyň zat. Hudaý bilen kimiň dahyly bar? Hudaý bilen pel hepeçilen dahyly wa hem sopalan dahyly wa akyllarlaň dahyly wa Hudaý bilen şolar akyl ýetirjek bolýar, şolar düşünjek bolýar. Ondan fidaýdan ay Hudaýa da bir düşünüp bolma akyl ýetirip bolma diýmek mümkin. Olam bir filosofiýaň bırakmy. Käbir pel hepeçiler aýdýar Hudaýa belli bir derejede ýagny Hudaýyň insaniýete beren duýgularynyň derejesinde düşünmek hem aň getirmek mümkin. Olam Muhammed peýgamber nähil suratlandyrypdyr hadislerde Hudaý kalbyň bilen tanamak diýipdir şoňa. Hudaý akylyň bilen düşünmek däl, Hudaý kalbyň bilen tanamak. Şok sopalar diýilýänler öz kalplaryny içki dünýäsine arasalamak bilen meşgullanypdyrlar. Diňe namazyä orada bilen näet şolaň köpüsi, şo sopalan köpüsi. Adaty şerigaty eýirip beren adamlar düzgünlerinde eýermeýändirler. Sebäbi tarikata giren soň, tarikatam türlü sopçylyk ýollarynyň dürlü görnüşleri. Tarikata giren soň tarikatyň käbir ýollaryna hatda sen şerigatdan hem ýüze gürmeli diýilýär. Sen şerigatdan hem ýüze gürmeli diýilýär. Olaň öz düzgüni bar, olaň öz zikri bar, öz tansy bar, olaň öz aýdymy bar, olaň öz meditasiýasy bar. Olar oturup ne edip dua okumaly, ne edip ýüzüňi ýerip tutmaly, zat olar ýalarda öwrenen oklar da olar düýpli
pel tepelere öwrenýärler. Pel tepeň üstüne nädip akyl ýetirip durur. Daşky dünýäni öwrenip Hudaýyň bardygyny, Hudaýyň jemalyny nädip görmek, Hudaýyň jemalyny görmek diýilýän zat näme? Şo taglymata, şo taglymata özlegine magtym bolam, uly gyzyklanma bildiripdir. Şoň üçin şol öz goşgularyna magtym boly, şo geçmişiň sowaplarynyň filosofiýasynam öz goşgularyna salyp bilipdir. Üstesine öz dünýä garaýyşyna, öz duýgularyna boşupdyr. İntek magtym bilen temasyna biz gelir, şo barada temasyna da gelir. Men şu zatlar näme aýdyp otyr, ine şuň kugunu orada bayram belle otyr. Şoňa da bir gawatla baragam şu barada gurrun edeýin diýdim. O tuton oradanyň adam kabul bolsun, kim oradasyny tutan bolsa beren sadakalan adam kabul bolsun. Ýene bir 70 ýyl wagtdanam Gurban bayramym geljek. Ýöne berjek Gurbanyňyz kabul bolsun diýip biljekler. Janlar soýup Gurbandygy edýän bolsaňyz janlar soýup şoňam ganyny döküp şonuň Hudaýa bagyşlaýan bolsaňyz şonuň kabul bolsun diýip biljekler. Sebäbi ol näme gawat gelen hakyky Hudaýa bolan feýwe, hakyky Hudaýa bolan duýwa gawat gelen sebäbi diňe bir meň düşünçüm boýunça däl, ol gadymy akyllarlaryň sowaplygyň köpüsiniň düşünçi boýunça Hudaý gana mätäç däl. Kıysaca Hudaý gana mätäç däl. Eger haýsydyr bir zatly gana lezzet alýan bolsa, onda şol Hudaý däl. Bir zat kimdir bir zat şondan lezzet alýan bolmagy mümkin. Gana öküp kimdir biriniň ganyny öküp alna sen hatyraňa şu diýip kabul etdiň, şondan bir kabul edýän bolsa ol Hudaý. Men pikirimçe şol Hudaý däl. Hudaý däl. Hudaý gana lezzet alyp bilmeýär. Hudaý gana lezzet alyp bilmeýär. Hudaý söýgüden lezzet alyp biler, Hudaý duýgudan lezzet alyp biler. Ondama Muhammed Peygamberiň öz hadislerine aýdy şeýaly gurbanlygyň ýa-da sadakanyň iň ýokary görnüşi öz erwet täsirlerinden sadaka vermekdir diýär. Ýa-da öz erwet täsirlerini gurban etmekdir Hudaýyň hatyrasyna diýär. Gurbanlygyň iň beýik görnüşi şo. Öz yaramaz häsiýetinden haýsydyr bir bölejigini alaq etdiň şundan beýlek şunu men Hudaýyň hatyrasyna etjek däl diýip bilseň, şol bir sürü müň sany mallanam şol gymmatly zat. Bir sürü maly getirip şonu sen öldürsen, şonu gaýtasen hatta beter günä edersin. Ýöne sowap etmersen şo bu giden malyň ganyny döküp ýöne ýeki jewr yaramaz häsiýetini sen Hudaýyň hatyrasyna gurban edip hak ýoluna bir adamçylyk bir nemesine tebigatyna dolanyp bilsen şoňa ýakynlaşyp bilsen göz asly tebigatyna öz insanyk tebigatyna ana şonda sen Hudaýa ýakynlaşýan. Ana şonda şol sadakaň iň beýigi diýip hasaplanýar. Ana menem şol filosofiýany gollanýan, o filosofiýanam men toslap tapan filosofiýam däl ol, sowaplygyň toslap tapan filosofiýasy däl ol, Muhammed aleyhissalamyň öz hadislerini aýdanlar. Inni gepi birazajyk ula ýadyrdyk, adamlaryň käbirlerini ýa ýa-ni gan basyşyny ýokarlandyrdyk, damarlaryny, boyun damarlaryny çekdirdik, onan bilip otyr. Indi ýa-ni ýyldyşymynyň soragyna gelýär. Olam musulmançylyk bilen baglanyşykly. Ýani beden agdasyny kesmek. Ol jeda diýdik. Hiç kimiň haky ýok diýdik. Emma biz ene sünnet diýip barat diýip ýa-ni çağılan beden agdasyny kesýär, ol şoňa deň dälmi diýe. Men pikirimçe şoňa ýakyn bir zat. Näme üçin? Hatda şondan ýaramaz bir zat bolmagy mümkin. Birinji bilen aýtmaly zat indi şu taýdam. Hakykatdan hem köp adamdan gahar geldi. Esasanam özlerini musulman dini bilen baglanyşdyrýan adamdan häzir şol ýa-ni tutulan täjiklerden biriniň aýratynyň çok gulagynyň şeýdip kesilmegi bir haramzada ýa-ni Feyz Beşnik tarapyndan adamnyň hakykatdan hem gaharyny getirdi. Oňa düşünip bolýar, ol musulman däl, hem gahar geldi. Ýöne aýratyny özlerini musulman diýip hasaplaýanlar. Ana haramzada orslar, ana haramzada kapyrlar ýa-ni hristiýanlar ene biziň üstümizden ýene şeý diýip izdiwas edýärler, şeý diýip üstümizden gülýärler diýip mertebämizi basgylýarlar. Ene musulmanyň gulagyny kesýär diýip. Birinjiden şol adam, şo tutulan täjik hakykatdan hem şoňa elinde gan bar bolsa, şo ýa-ni şo tutulanyň birinjiden ýa-ni adam musulman diýip men hasaplap biljek däl. İkinciden hem şol musulman dälim bolsa, şo barp ýatan gan oljagym bolsa ýene bir gede gaýtylýan, hiç kimiň öz ýa-ni öz başyna kimdir birine şeý diýip alyp jeda bermäge haky ýok. Kanun boýunça edilmeli. İstendik jeda. Ondan ne men aýtdym ol ýa-ni men şolar ýaly iş edýän adam men musulman hasaplanmak hiç bir eline ýara galyp
adamları İslam dinine ya başka dinine uyduracak bolup agresiya ýoly bilen şo metodu ulanyp öz dinine uyduracak bolan adam bolsa şol adamyň Hudaý bilen hiç il dahyly ýok. Antanyk bilen hiç il dahyly ýok. Agresiya bilen, gorky ýoly bilen sen adamy öz düşünjäňe uydurýan bolsaň, diýmek şol adamyň sen näme diýen öňü bilen saýlamak erkinligini elinden alýan. Gorkulan adamda da bir saýlamak erkinligi bolup bilermi? Häzir men sen şu garaýşyň bilen ey plany men sen şu üýtberen dini düzgünden bilen şu sen dini hadymlaň sen ahun ulamalar diýenden bir pikir bilen men alalaşamok diýsem seni maňa haýwat atsaň seni maňa haýwat atsaň näme diýen sen men öz pikirimi aýtmagy bolan erkinligimi elimden alýan. Men şol adamlar bilen alalaşamok diýmek bilen men şol adamlaryň mertebesine degem men şol adamdan pikirle alalaşmaýandygymy aýdýan. Menem şonu aýtmaga hakym bar. Ulama diýen adamlarym öz döwründe näme adam insan çagat bolup doglandyr, insan çagat bolup dogulupdyr şeýlemi? Hawa. Şolaryň näme bokordan bir şey diýip uçup ganatly düşen başga bir nemeler däldir, perişteler däldir. Şolaňam edim gylym barada, şolaňam aýdan pikir barada. Bidem öz pikirimni aýdyp biler, şuňa alalaşýar, şuňa alalaşmak diýip bilerdiňe. Şoňa diýmäge hakyň bar. Şonu eger kimdir biri, ýok şu adam men diňläp, ýok, sen näme kim bolupsyň ol ulamalaň, ahunyň, hawa, ol pirleň pikir bilen alalaşmak diýer ýaly sen kim diýmäge hakyň ýok. Men Allah Murat Rahim, menem ödümçe öwrenýär, menem Hudaý kabul etdim ýüregim bilen, menem Hudaýa uýup beren adam. Ýöne men öz garaýşym bar. Indi şu sünnet meselesinde de men öz garaýşym bar, olam diňe bir men garaýşym diýär, o gaty köp adamdan hem garaýşy şol sanna. Ýani sünnetlemek diýilýän zat musulmançylykda Gur'anda ýok. Sünnet Gur'anda ýok adamlar. Na ýeke zat bar, olam nähil zat? Olam Gur'anda göni aýdylanok. Ol Gur'anda näme? Inni şol Gur'anna şu taýda ýagdydylýa diýen adamlar Gur'anyň haýsy süresine, haýsy aýatyna salgylanyar. Olaram Gur'anna sünnet barada şu aýdylýa diýenok, ýagdydylýa diýen. Olam ýekece bir ýerde bar, ýagny Gur'anyň Al-Bakara süresiniň Al-Bakara suresi bolanna Gur'anyň 2-nji suresi 124-nji aýatyna şu taýda ýekece bir gysgaçyk bir heter bar şu taýda. Bir jümle bar. Şonda neme aýdýada ýokki Allah Teala aýdýar. Ne bu orça tercümesinden okuyun. Вспомни, как испытал Господь Ибрахима повелениями и как тот выполнил их. Yadına salliya. Allah Teala yani Hudaý diye, Avrahim'i diye, Avrahim'i nehil görkezmeler bilen finagdan geçirdi ve ol şolary diye yerine yetirdi diye. Şonu ýatla diye. Şonu ýatla. Indi näme üçin bu taýda sünnet bilen baglanşdyrýarlar? Sebäbi diye, indi bunu aýdýanlar näme diye? Tevratda Ibrahim peýgamberiň Ibrahim aleyhissalamyň şol ömrü ýoly barada gurrun berilenne şoň Hudaýyň şoňa beren görkezmelerinden biri sünnet barada görkezme bolýar. Ýagny bilýän bolsaňyz, eger bilmeýän bolsaňyz onda bilip goýuň. Tevratda Ibrahim aleyhissalam Misirden gaýdyp gelenden soň, ondan Hudaý Teala'dan şoňa bir görkezme gelýär. Hudaý bilen arasynda bir şert bolýar bu. Şo şertleň biri özüň sünnetlemek, ýani özüň diýende sünnetle diýär da. İlkinjige de sünnetlemek baradaky görkezme şo peýgamberleriň içinde ilkinjige de şol näme gelipdir diýär da. Ibrahim peýgambere gelipdir diýär. Olam Ibrahim peýgambere näçe ýaşynda gelýär? 99 ýaşynda gelýär. 99 ýaşynda öz-özüni sünnetleýär, hemem şoňa Allah Teala'dan şol görkezme gelenne olay diye hemem özüni sünnetle diýär. Hemem özüňe öz garamagyňdaky erkek göbekli kim ma bolsa şolaram sünnetle diýär. Şu bundan beýlek diýär, şu düzgün bolsun sen diniň diýär, sen ýolundaky düzgün bolsun diýär. Ana şondan başlabam şu düzgün giýerdiler, soň wagtyň geçmegi bilen buny Yehudiler kabul edýär. Sebäp Ibrahim peýgamberiň döwründen tek Yehudi, ol hiç il Hristiýançylyk, musulmançylyk hiç il din ýok. Ol Ibrahim peýgamber atla İslam dininde de degişler liwaydylýar, Gur'anda da aýdylýar. Ibrahim diýär, ol ya Hanif diýär. Ibrahim diýär, ol ya Hanif diýär.
Olliya hiç bir dine değişti değildi diye. Şey demek bilen nämen görkezjek bolýar? Ibrahim yüz we yüz Hudaýa taqdim edip beren adam, oň hiç bir din bilen işi ýokdy diýär. Inni şol ýöne şo da diýär Hudaýdan şunu ýaly görkezmege özüň sünnetle ýakyn wagtlarda da diýär sen aýalyň Sara diýär hamile bolardy. Sana diýär nesil galdyrar diýär. Sebäbi ondan öň Ibrahim peýgamberiň bir ogly bardy. Olam kim? Olam Ismail. Olam haçan boldy. Ol Misirden gaýdyp gelenden soň 86 ýaşyndaky Ismail bolýar. Ismail kimden bolýar? O Saradan bolanok. Ismail şol Misirden alyp gelen ýani bir gul aýaly we Agar diýip. Şol gul aýaly ýani Saraň ruhsady bilen şol gul aýalyna ýani Ibrahim peýgamber şu gul aýaly bilen ýatyp dur ýatýardy. Şondan soň nesilleri ýa. Birinji şagasy şondan bolýar Ismail ulu ogly. Olam ýene de şo Saraň ruhsady bilen bolýar. Indi bilşiňiz ýaly ýani başdaş aýaly o Sara Ibrahim peýgamberiň aýal dogony hakykatynda. Olam nähil aýallygyny käbirleriň aýtmagyna görä, ýa-ni käbir maglumatlara görä süýtdeş aýallygyny sebäp Tewratda da bir hilrek şol mesele aýal dogon ýen söz bar. Ýöne şol hakykatdan ýeje tarapyndan hem kaka tarapyndan hem aýal dogony. Käbir nemelere görä gyýtagrak maglumatlardan şo taýdan çen tutsaň Tewratdaky maglumatdan onu kakalary birde ejeler aýratyn eken. Diýilen netije gelýär-de. Ýöne şonu da aýarlygonyň bolýar da kakan bir da. Şoňa öýlenýär, şo Sara öýlenýär. Soňdan şol açlyk bolýar ýaşap beren ýerlerinde de ondan Ibrahim peýgamber ýa-ni Sarany ýanyna alyp şo aýalyny ýanyna alyp biram ýegenini ýanyna alýar. Ýagny Ibrahim peýgamber öz dogonynyň ogly ýa-ni Lut peýgamber diýilýär. Ol on tabi peýgamberlik statusy ýok. Şo Luty öz ýegenini ýanyna alyp üç bolup nemäge diýerler. Misir'e gidiyorlar. Misir'e baranlarına da şol Misir'in faraonu paşahy o hükümdarlyk edýän o taýda şoň aýalyna ýa-ni Sara göz gözdirýär. Ýöne göz gözdirjeginem bilýär, Sara gaty owadan gyýda eken. Şoň şunu aýdýar, eger diýär sana göz gözdirýärler diýär, göz gözdirýärler diýär. Ýa-ni Misir'in paşasy faraonu diýär. Men tenniýa aýalym diýmenne aýal dogonum diýerni da bir tarapdan dogrusyna maýdy aýal dogonu ol. Ýöne ikinji tarapdan şol ruhatyň özünde aýalym ol, nikaly aýaly. Ona hakykatdan hem faraonuň göz gözdirýär, olam göz gözdirýär. Men ýa öýlenesim gelýär diýär, bolýar öýlenýär, muňa da berip goýarýar. Ýani Ibrahim peýgamber. Indi şu taýda şol men ýene bir aýtjakdym, da şu käbirleriňden şo Gurhany öwrenmedikleriniz bardyr, Tewraty öwrenmedikleriniz bardyr ýa-da Gurhany öwrenip Tewraty öwrenmedikleriniz bardyr. Şol içkini öwrenip urýan gonu şolar ýany bir hili häzir ki musulmançylygyň düzgün nilýän zatlara da garşy gelýän zatlar ýüze çykyp urýan da. Şoň üçin geljekde bu şu meselelere diýip geçer. Näme üçin Tewrat bilen Gurhany bir ýerde goýarýarlar, ikisinden içindäki köp düzgünleri, kada kanunlarym çapra gelýär. Ondan bir ýerde inhabi adam kärçilikli diýilýän zatlar, Gurhany adam kärçilikli diýilip kabul edilýän zatlar Tewratda bütünlüğü biz üçin adam kärçilikli bolup görünýär. Tewratda hakda sebäbi şu Gurhanyň norma bilen deňeşdirendi. Ene yan kıymetelede de Ibrahim peýgamber diňe birinji gedek däl, yan şota aýalyny paça şey dip bermegi. Onun berýän üstüne de baýa, sebäbi paça ondan Ibrahim peýgamberi öz gaýyn agaty ýaly garaýar da Ibrahim peýgamber ol yan Saraň agaty bolsa, olam ýankyň aýalyny şey öýlense, ondan oňa galyň tölen ýaly yan faraon buňa bir giden yan mal mülk berýär. Ondan aradan epes wagt geçen soň ondan Allah Teala'dan buna işaret geliyor yani faraona. Uyduruş geliyor tenniye Ibrahim ayarını aldın rahat deyip. Ondan tiyadeden soğurandan o zaman bağışla diye bir cemce hanım geçten aydayın o men şu diye ayarım dedi ya. Hem ayarlı onu hem ayarım dedi. Ondan sonra aydılışına göre ötünç sorap yankıyını iyini kaytarıya. Inni käbir dinarlar ödölerine neme diýerler da anandyrýarlar da ay diýä oňa diýä elde girmeýändir oňla ýatmandyr diýä faraon. Ha o şonça wagtlap aýal hökmüne alyp öýlenen bolsa aradan mepes wagt geçen onda şeýle garaşy oturunur şoňa diýmän şeýlem. O tarapama da öýdüňiz Allahyň gezde olar ýaly ertekine maýdy bermeli ýa-da o elde girmeýändir, näme etmeýändir diýip zat diýip
Yöne biz gözüne getirmeli. Ibrahim peygamber diýil ýani şol ýanky peygamberiň ýaşan döwri ol ýanky Musa peygamber gelmäkäde ýene de bir 1500 ýyl töwerek aňyrda ýa-da Musa peygamberiň öýde biziň eramyzdan ozal 2000 ýyl töwerek ýani şu taýdan alanda 3000 ýyl töwerek bolan bolsa ol ýanky Ibrahim peygamberiň döwri diýil ýani döwür ol biziň eramyzdan ýanky häzirki döwürden alanda ýan bir 4000 ýyl töwerek 4500 töwerek bolýar. Onun şu döwürdäki Kanada kanunlar, düzgünler edil, şu döwürün Kanada kanuny ýaly bolanlar diýmekligiň möhüri ýalňyşlyk. Otada gaty adamlaryň ýagşylyk ýamanlyk barada düşünjelerim köp babatda ýütüşik bolan. Siz pikir etmeň adamlar ýanky şu jemgyýetiň häzirki adam kärçilik normalar diýil ýani ýaly normalar biziň döwrümizdäki ýaly normalar şu döwürde de bolanlar diýip ýok. Hatta Muhammed peygamberiň öz döwründe Muhammed peygamberiň öz hadislerini aýdylýar. Gıyız şağalaŋydy diýä, hatta Gurhanyny da aýdylýar. Gıyız şağalaŋydy diýä, gömmäň diýä da. Näme şu şey diýä? Tebe şu döwürde adat bolan musulmançylykdan öňkü döwürlerde käbir urp adatlara görä Araplar arasynda bir neme bar eken, bir düzgün bar, bir arym bar eken da. Ýagny ilkinji çağan ogul bolup dogman, gıyız bolup dogulsa, şo saňa Hudaýyň gargysy. Ýagny şu ýüdük aralyk ýaly görülýän eken. Şoň üçin käb birinji çağasy şu tä ogul dogýança gıyız şagatyny gömýän ekenler. Diýirligine. Onuň ogul şaga bolandan soň ondan soň gıyız bolsa ondan saklýan eken. Aşo düzgünem şo hatta Allah Teala ýa Cebrail perişte şo düzgünem şol Muhammed peýgambere şu Gurhany berenne şonam agdak geçýär da. Şonu hatta şo Gurhanda da şo da agdalyp geçilýär. Soň hadislerde da agdalýar. Gıyız şagalarynı gömmäň. Şon ýaly görkezme bermeli bolupdyr da hatta şon ýaly mukaddes kitaplaryň üstü bilen görkezme bermeli bolupdyr adamlara. Nöwediňiz gözüňe getirin. Adamlaň aň düşünjesiniň derejesini nähil derejede bolan. Ony hem näme üçin sen gıyız şagan bolsa göm bermeli. Näme üçin sen onu şon ýaly Hudaýyň gargysy diýip kabul edýän. Kim onu kelläňe goýupdyr. Ha o şo döwürde de olaň hem öz dininiň türlü dinler bolan o döwürde. Olaň hem öz ruhanlary bolan, olaň hem öz mollaty bolan. Ha o wamydyň ne şugul kunlaryň bar, o wamydyň mollas plan diýip gaýşyryş betip berler ana mollaýdan bolsa diýmek şol aňyry hakykat. Öýler kelleleri işledip şo barada bir zat öwrenip ýa şoň kitabyň gatyny açyp şu hakykatdan şo mollaň aýdanlady barmy karşyda diýe ýokmy kadyp gylyklanýan adam ar. Ondan şu mollaň aýdanlady häzir men bir ýerden okap bara şoň ýalňyşlygyny men suwd edip bir zat gurrun etsem böwürgökden gelýär. Näme üçin? Sebäbi molla Allahym rahimdan ol ýokurdy ýa haýsydyr bir birini pir diýip hasaplany bolsalar onu da hasam pir bilen sen gidişek bolýanmy diýip Aýsysynda aňyrak diýetdiň o 4 çarlyarlyň içinde de intek hemmedat bir gulala gulluk diýerler kenäň diýsem onda adam men häzir maňlaýymdan ok berjekler bar. Ýöne men şonu ýakynatlarda şo barada da men gurrun geçjek. O taýda da ken neme datlary bar da çözülmeli, anyklaşdyrmaly, hem gurrun edilmeli datlary bar, garanky datlary bar da. Inni yine dolanyp gelýär. Ondan ýanky normalar diýdikden Ibrahim peýgamber şey diýip öz aýalyny bir faraonyň aşagyna salypdyr şey diýen ana baýapdyr mal mülkli bolupdyr soň 10 ýyl ýaly wagt geçende hem gaýdyk ýyzyna gaýtýar da ýanky ýegeni bilen Lut peýgamber hem aýaly bilen gaýdýar. Onuň Lut peýgamber öz mal mülkini alyp olan baýaky den soň baýan otam olan baýak gaýdýar da olar başga şähere gidýär şol neme Sodom hem Gomorra. Lutun şäheri diýip adalan ýere gidýär da. Ona bilýäňiz soň ol adgynçylyk we başwurýar Lutun baran şäherinde ýani şol biziň döwrümizde homoseksualizm diýilýän zat ýa-da zat bar eken, ol norma öwrülük edipdir. Ha Lutam o taýda şo çağalary bilen aýaly bilen şo taýda neme ýaşap berýär, şo zatlara uýgunlaşyp şo adam kabul edip. Ondan bu nemede Ibrahim peýgamberem ýa-ni hananlar ülkesine gidýär. O taýda ondan şo taýda Sara ondan buna ruhsat berýär. Sen niye şol Misirden alyp gaýdan şo agara neme gyrnaň bilen ýatda bir zat ýasa sebä menden äni çaga öňenok öňler diýem garaşma diýär da. Bolmasa şoň öňýany Allah Teala'dan oňa bir neme gelýär. O waz gelýär. Men taňa men sen niye gaty meşhur ederim, sen neslin gaty köp bolar diýär da. Ine şu ýerlerem sen köp bolar diýip eýem şo degurdy. Entek Musa peýgamberden has öň
Şol Ibrahim peygamber döwründe hamala Ýuwdiýlaryň öz düşünçe boýunça hemem Tewratdan okap şolaň çykarýan netijesi boýunça şol häzirki Ýuwdiýlaryň, Yehudilaryň aljak bolup eýeli geçecek bolýan ýerleri wa diňe Palestina däl, oň Tewratda Siriýaň bir bölegi, Iragyň bir bölegini almaly bular, Misriň bir bölegini almaly bular. Gaty köp territoriýany almaly. Şol wada berilen ýer diýilýän ýeri bular alaýsa. Hamala şol hatta Ibrahim peygamberiň döwründen başlap eýam Allah Teala şo barada aýdypmyşyn. Soňradan Musa peygamberiň döwrüne gaýtalapmyşyn. Gaýtalanypmyşyn. Daýanky berilen wada. Indi men şoň şunu aýdýanna, bu Tewrat diýilen kitap bütün adamzat kitaby däl ol. Men şonu gaýta-gaýta hem aýdybam biljek hem suwdam edibiljek. Tewrat diýilen kitap bütün adamzat üçin ýetlenen kitap däl. Mesela şu Kur'an ya İsa peygamberiň hoşgabary ýaly, İncili ýaly, adamlar üçin ýetlenen mukaddes kitap boluşlary ýaly, Tewrat bir millet üçin berilen kitap. Bir millet üçin. Yehudiler üçin hem däl, şo bir millet, Ýewrey millet üçin berilen kitap. Olam içinden ýagtalýa. Şol Tewrat okanda özüň düşünýän şoňa. Şo taýda şolaň Hudaý diýen wady diňe şolaň aladat diýen. Bar o taypany gır, o milleti gır diýem görkezme berip otyr. Şoň dini başga şunun şoň dini başga şoň üçin gır diýen ol. Şolaň milleti başga şoň üçin gır diýip otyr. Diniň hem şolara ýaýrat diýen ol. Na Allah Teala Kur'any berenne, şu Kur'an bütün adamlar üçin ip berýär. İçinde de gaýtalýar. İsa peygamberim gelende, wagt edende. Öz wagt netigetini bütün adamlar üçin ýetläp bütün adamlar üçin hem şoň apostollary, şoň ýanyna şoň hemralary, şonuň bütün adamlar üçin hem ýaýradýarlar. Emma Tewraty beren şu Hudaý diýilýän, men şoňa Allah Teala diýiljek gal adamlar. Tewraty şol Musa peygambere beren Hudaý diýilýän, şolaň Hudaý diýýäni diňe Ýewreýleň ýa-ni Jehudlaň aladat ne diýär? Diňe şolaň akwaly arada gurunga tutuş Tewratyň öýden tutuş şol Ýewrey milletiniň taryhyna bagyşlanan. Adamlar taryhyna däl, Ýewrey milletiniň taryhyna bagyşlanan hemem Ýewrey milletine wada berilýär. Ýewrey milletiniň hem nädip şoň aladatyny edenlik hakynda Hudaýyň özi, Hudaý diýilýän şoň özi gaýta-gaýta gurrun berýär. Men sizi şundan halat etdim, men seni bundan halat etdim, men sizi bulara kuşkurdum, men sizi olara kuşkurdum. Awa, ine size şolary ýaly peýgamberi ýerdim, size bulary ýaly peýgamberi ýerdim diýip, şol milletin gurrun edýär, adamlaryň gurrun eden ok. Men adamlaryň aladatyny etdim diýen ok, siziň aladaňyzy etdim diýär. Wada berende de şo ýeri wada berende. Ala böyle men size wada berýän. Şoň üçin men aýdýan, şol Tewratda çykyş edýän Hudaý diýip Hudaýyň adyndan çykyş edýän kimem bolsa, şol Allah Teala däl. Niýe käbiriňe aýtmagy mümkin. O bu an 4 kitap diýilen näme bar ha? Düzgün bar 4 kitap diýip ol ýanky in gadim şol ýanky Tewratmyşyn soňgudan dewur, ýanky Musa peýgamberiň Tewraty, ondan ýanky İsa peýgamberiň İncili, ondan Dawud peýgamberiň Zebury, ondan ýa-ni İsa'dan Dawud peýgamberiň Zebury, ondan ýanky Tewrat umman Musa peýgamberiň Tewraty, Dawud peýgamberiň Zebury, ondan İsa peýgamberiň İncili, ondan Muhammed peýgamberiň Kur'an diýilýär. Indi Zebur kitabına hiç içerde Davut peygamberin Zebur kitabını hiç içerde sen okumayan. Böyle küçük duştan duşorsanız onu hatta çapam etmeyenler oğlum Yahudilara diye işte. Ne için? Sebebi Zebur ile Davut peygamberin Zebur ile Musa peygamberin Tevrat'dan gavat diyen içinde köp karşılık var. Şoň için onu kendi wagdam eden. Şoň için soňunda näme galya Tevrat galya İncil galya bilen Burhan galya. Şoň için ne Tevrat'ı wagt edip beren Yehuda duşmaýan. Kur'an wagt edip beren musulmana duşorsaňyz, Tewraty İncil wagt edip beren Hristiýana duşorsaňyz, emma Tewraty wagt edip beren Ýuwdiýa duşmaýan, Yehuda duşmaýan. Näme üçin? Bir eline şu Tewratyny alyp gelýänem dinimizde ne şutada hakykat bar, şonu kabul etdiýip beren Ýewrey gördüňiz. Gören näme üçin? Sebebi ýene de bir gaýda aýdýan. Şol din, şol kitap diňe şol millet üçin ýetlenýär.
şonuň dinini kabul edenlerden on ýöriýtige desur wa gaty uly düzgünler, o gaty kyn düzgünler wa olar seni kabul etdime medýalar. Eger sen şo milletden dälen bolsaň, ýöne seni barur dol derejedäki Yehudi diýip atlandyrmaýarlar. Sen barur ikinji derejeli bolup galýan. Eger sen ganyňda Yehudilik ýok bolsa, ganyňda Jehudlik ýok bolsa, olar sen aýdal sen türkmen bolup bar, sen özbek bolup bar, sen ors bolup bar, sen nemis bolup bar, men şol siziň diniňizi kabul etjek diýip barıp görüň. Ol ýöne baryp musulmançylyk kabul eden ýa hristiýançylyk kabul eden ýaly o taýda geçirilýän düzgün, onuň boýnuňa goýulýan şertler we ol mümkin hem däl. Men onu o arada düşündüren näçe şerti wa şonu hatda Yehudilerin öýleri bir berja edip bilýän men Yehudi diýip göründim. Berja etmeli ýaly ýoň şerti wa. Şo näme edilen, şonu ýaly agyr şert döredilen şo dine keseden adam gelip girmesin diýip kynlaşdyrylar. Bolýan şoň için dep aýdar bir 10.000 sany bir keseki milletin wekilinden, islewlilerin wekilinden iň bolmanda bir jiga şoňa bir gawat gelip şol düzgünleri berja edip şoň hötdesinden gelip bildi diýemiz de şoň şey diýemiz de şol ýankaýdyşym ýaly şol dolu derecede şol Yehudi diýilip barur şol ýewreýler tarapyndan kabul edilen okşalady. Şulam nämen görkezdi ýa? Şo diniň adamlar üçin netlenen din näligini, şo kitabyň Tewrat diýilen kitabyň adamlar üçin netlenen kitap dälligini, diňe bir millet üçin netlenen, diňe bir milletiň aladysy üçin iýerilen zatdygy şoň aňyrsynda da diýmek onno, bütün adamlaryň Hudaýy dälli, bütün adamlaryň Hudaýy dälli, millet Hudaýy da tire taýpa Hudaýy diýilen düşünje bolan gadymytda taýpa Hudaýy. Her bir taýpa we Hudaýy bolan. Yani kahinatlara ben içine girdim da bir kâvat alıp kaçacağım yani nemem. Yani akıl yüzümüm. Şoň için gen görmem. Ben tek öňünden häzir size käbirdatdan çalaja bir ujuny ýaňdydyp goýoýun ona men bil kaslaýyn edip otyň şu atla aýdyp otyň. Geljekde biziň gowulacak temalarymyň çala başlaryny häzir men gowulap otyň. İçine girmänrek. Soň ýanky aýdanlatlarymyň her sene aýratyn alayetden şoň içine has amyklyrak girer. Şoň meni ýatlatýan. Bu ýanky sünnet meselesi men şoňa ýöne bir bahana boldy da. Indi bir aýtdyk sünnet ýanky meselesi edip ol aňyrdan gelýär. Ýanky Ibrahim peýgamberiň döwründe dören zat musulmanlardan öň ýagny islam dininiň wekillerinden öňünde Muhammed peýgamber gelmäkäde sünnet diýilen zat ol bolon esasan hem has ýörgünli bolon din şol Yehudi dinine bolon. Olam şol Ibrahim peýgamberden gaýdy. Indi bir aýtdyk 86 ýaşynda Ibrahim peýgamber ýanky ýaly şoň ulu boldy diýdik ýanky gyrnagyndan agar diýen gyrnagyndan şondan soň ýanky 13 ýyl geçenden soň 89 ýaşynda şoňa täzeden ýene de şo Hudaý diýilýänden görkezmek gelýärde sen näme özüň diýen sünnetletmeli ýa şonu. Sebäbi ýakyn wagtlarda da sen aýalyň Sara diýä özü hamile bolar diýär. Sebäbi barwur ol ýanky gyrnakdan bolan ol Ismail ogluny bu hakyky ogly barwur kabul edibilen o izadan aýaly Sara kabul eden o. Ol gyrnakdan bolan diýip atapman ýa-da. Ondan şol işaret gelenden soň ondan ýene de bir işaret gelýän ýani şo Sodoma Gomorra şäherine gitmeseň de ýegeniň ýaşap beren Lutun diýä şäherine bar şon sen halat etmeli o taýda de gaterwetler bolup ýör diýär. Onuň şo taýyp baryp ýanky şol nämäni ýanky Lutu so alıp çıkarlarından soň o ta hakykatna perişteler var baryp çykýar da adam typatyna girip onu bilýän o taryhyny Gurganda da gurrun berilýär, Tewratda hasjykmajyk gurrun berilýär. Şonu Lut öz aýaly hem iki gyýdy bilen çykyp gelýärkä, ýydyňa garamallar lip şo periştelerden görkezmek gelýär da anky aslında ýokardan gelýär görkezmek. Şonu şo aýaly şo görkezmek boýuna men ýydyna garanda şoň näme daşa urulypdyr diýerler da şo riwayata görä. Ondan şo iki gyýdan alyp çykýar. Lut onuň ilki barıp bir şäherde ýaşaýar, ondan bunu şäherden bunu kop çykarýarlar. Şo aňyrda şol adgynçylyk edenlikler täpli, ýakat haýyşly, ýakat ýaman. Ondan bular bir gowukda ýaşap, da edip onu şo taýda bilýänsiňiz şo Lut peýgamber diýilen öz iki ýanky iki tane gyýdy bilen jyntyk atnaşyga ýerýär.
Ondan indi bana aklacak bolýanlar aýdýar bu diýe piyan bolupdyr diýe. Lut diýe Lut öl gyýylar, gyýydy bilen bile içip de ara içip de piyan bolup piyançylyk edilipdir diýe de. Hakykatynda Tewratda aýdylýar, birinji gyýydyny piyançylykda ýasaýar ol. Birinji ýanky birinji gyýydynyň gyýydyny hamil edenine piyançylykda bolýar. İkinji gyýydy bilen jynty gatnaşyga girenine ýan piyançylykdan açylyp aňyna hakyky bir aňynyň duru ýagdaýyna ikinji gyýdy bilen jynty gatnaşyga girip şey edip ondan giden bir nesil emele gelýär. O nesiller barada da gurrun ederiz. Indi şol adama şo adgyny adama da peýgamber diýýärler da, Lut peýgamber diýär. Hakykatda şol adama hem peýgamber diýýärler. Öz gyýdy bilen jynty gatnaşykda bolup, hatda şo döwürde de gyýdyň bilen jynty gatnaşyk etmek ol günä erwet günä hasaplanýar eken. Ýöne şondan şolana şol Lut diýilýän şolat diýmeli bolýan. Şey dip nesil galdypdy. Giden bir nesil şol ata bilen gyýydan dogan çağalan nesilleri häzirem ýaşap ýör ýakyn boldy. Onu da barar şimdi şo wakadan soň şol Lut indi Lut halat edilenden soň ýygyna gaýdyp gelýärkä neme İbrahim peýgamber bir goňşur paşalygyň üstünden geçmeli bolýar diýe. Ol paşalyga Gerar paşalygy diýilýän eken. Ondan şoňa ýetip barýanlar o taýda da ýene de Ibrahim peýgamber we aýaly bilen şertleşýär. Ýa Sara bilen. Şo padşah saňa göz aýsa, sen meň aýalym diýersiň, sen meň aýallygym, aýal doganymsyň diýip. Onuň o taýda da ikinjiге degen hakykatdan hem şo diýe padşah, şo Gerar paşalygyň paşasy diýe Sara göz gözdirdi diýe. Münferin Tewratda aýdylyşyna görä şo Sara 90 ýaşynda eken. Ibrahim peýgamberem 100 ýaşynyň içinde. Şol ýanky ýokurdan Hudaýdan görkezme geldi diýdiňä, sen öýüň sünnetli diýenden soň olar şo taýyp gidýär. Lutu halat etmeýär. Soň gaýdyp gelýär. Ýa-ni bu sünnetlenen öýdem Hudaý tarapyndan hem bana görkezme berilen ýanky işaret gelen ýakyn wagtlarda Sara hamile bolmaly. Inni şol intek Sara hamile bolmaka şo Gerar padşahlygyna yine de İbrahim peýgamber öz aýaly Sarany şol Gerar padşahyň aşagyna talýar. Men aýalym diýer, men aýallygym diýip. O taýda da hamala yine de şol faraon bilen bolan wakaýaly çykýar. Ýagny Hudaý Allah Teala Gerar padşahynyň düşüne girip sen şunýaly erwet iş etdiň, günä etdiň, sen Ibrahimyň aýalyna öýlendin. Ondan beýle turan soň ökünüp ötünç sorap şunu ýene şu hakykatdan hem jeýlemi diýe olan boyunna alýar. Ondan ay ötünç sorap bu diýe aýagyny ýykyp bad edip diýe onu tawşyrykdyr diýe. Ýöne o taýda dagdaýardy. Degmänmişin diýe. Ýagny Gerar paşalygyň paşasy Sara öýlenenden soň näçe wagt geçenden soň şoňa elinde girmänmişin. Onu da bilen ananmaly anam bilen kabul etmesen başga neme ýok. Ondan o taýdan baýa gaýdýa. Olam ýanky öýlenende ýanky Saraň gaýnagasy ýokmunda garaýada ýanky neme Gerar paşahy Ibrahim peýgambere de oňa da galyň hökmünde bir giden mal, mülk berýär, ýanky mal berýär, pul berýär. Şey dip o taýdan baýa gaýtdy diýär. Olam Tewratda aýdylýar. Şondan soň ondan Sara hamile bolýar. Inferin adamda. Hudaýdan görkezme gelende sen ýakyn wagtlarda hamile bolýan diýär. Şoňa çenni Ibrahim peýgamberden hamile bolup bilen Sara. Şol hamile bolmak üçin bular ilki şol Lutu halat etmek üçin ýanky Sodoma Gomorra gitmeli, soňam ýol üstünde ýyllaryna dolanyp gelýärkä. Ýanky Gerar paşalygyň üstünde bular ýol düşüp, onuň Gerar paşalygyň paşahy buňa öýlenmeli. Sara wagtlaýynça soňam ökünmeli, Sarany Ibrahim peýgambere tawşyrmaly, olaram gaýtmaly, şondan soňam birden käde Sara hamile bolmaly. Indi şonu şol Tewraty öwrenjeler aýdýar. Elbette Yahudilerin degnasyna diýýär. Ol ýanky şo Ishak, Saradan olan Ishak hakykatynda Ibrahim peýgamberiň çagasy. Ol şol Gerar paşalygyň çagasy. Şoň hamile bolmak üçin hem şol Hudaý eýdip olary şo taý uğradýar. Lutun ýanyna uğradýar, soňam ýerine gaýtyp gelýär, ýoluny şoň üstünden düşürip şol ýanky paşalyň aşagyna salmaly.
Yani Sarani bağışlan bolin şunu ýaly gödöwre gamaýdan. Ona şondan ham bile bolup gelibem iskak dogurmaly ýa. Iskak dogýandyň şondan hem ondan yani Beni İsrailler diýilýän yani Israil nesilleri, Yehudi nesilleri yani on kahani taýpasy Ýewrey taýpasy dünýä ýerakdy. Indi sünnetli meselede. Şondan berem şol ýakly o Ibrahim peýgamber özüň sünnetlerine soňam şolam ondan kabul edilýär de adat bolup galýar. Nu bu taýda ýene bir zat bar. Şol sünnetlemek diňe bir ol din bilen baglanyşyk bilýär. Ol dinden öňem yani medisina nokta nazarından mı zat mı tek dol düşündürüşem yok. Hatta şol nemede de var kendi pasatlan ya da gadimi Mısır nemeler medeniyetinde de bolon diýip. Şu taýda mundan 2500 ýyl ozal biziň eramyzdan 2500 ýyl tögere ozal şu Mısır faraonlarynyň şol ýani Mısırdaky tapylan gurlarynyň daşlarynyň ýüzüne, gur daşlarynyň ýüzüne çekilen suratlardan şu bir ýani nusga, şondan alynan nusga. Şo taýda sünnetlemek prosedurasy görkezdi. Şu takminan şun ýaşy şu suratyň ýaşy da şol ilni biraz kullanýar turlar renklap bar ýöne şu faraonyň gowur daşynyň ýüzüne çekilen suratlardan biri ýa-da yani şu aşakda da ýazylyr. Biziň eramyzdan ozalky 2500 ýyl bolsa, diýmek şolunda Tewratyň peýda boldy, ondan bolmady. Ya şu Musa peýgamberiň hem döwründen biraderak öňkü döwür bolmagy mümkin diýip ataplan. Ya diýmek şu düzgün onno ulu ýaýran, giň ýaýran düzgün bolmaly. Şu düzgün şol ýa-ni sünnetlemek düzgüni Misirde de bolon, Etiopiýanyň hem töwereginde bolon, umumyň ýakyn günlerde käbir taýpalarda da bolon diýilip ataplan. Diňe bir Semitlerde de Semitden daşardaky şo ýaşaýjylaryň arasynda bolon diýip ataplan ýa-da. Ondan şu merleňem içinde şu merlerde de şolar ýaly bolupdyr diýilenim çaklama bar. Ondan diýmek onda şoň düýüne teretsek bu musulmançylyk bilen baglanyşyk bilýär. Bu gigiyene bilen baglanyşykly bolmagy mümkin. Sebäbi şol sünnetlerine şol hama ýerliýär, şol janta organyň çagan şu hamyň aşagyndan mikropdan saklanyp galyp soňadan aýalyň janta nemesine de ulu adamlar janta gatnaşa ýerinde aýalyň janta organynyň içine şo ýanky parazitler salmagy mümkin. Şunu ýaly neme bolmagy ýa-da adamyň özüniň hem şoň üstünden kesellemek mümkin zat diýilen pikir esasynda şol oýlanyp tapylypdyr diýilýär. Şol düzgün ol ýöne ýanky garaýşdan biri ol, çaklamalaryň biri. Her hil nemesi bar. Mysal üçin men şol Yehudilaryň düşündürüş bilen gadaplandım. Şonu Yehudilaryň özleri nähil düşündürýär diýip. Sebäbi Yehudiler bunu näme diýär? Indi bir aýtdyk ýanky Ibrahim peýgamber özüň 99 ýaşynda özüň sünnetlerini bolsany Ibrahim peýgamberiň düzgünne ýerseň anna şoň ýaşyna garaşyp otursaň sen ölýän çaňa munda sen özüň sünnet etmeli. Ýöne soňra Yehudilaryň özleri Musa peýgamberiň döwründe bular düzgün bir ýerde diýär. Tewratda ýok ol nimede bar? Talmudda bar. Talmud bilen şu hadisi ile ýaly nemesi. Gurhan wa Gurhanyň daşynda da ýene bir iki çeşme bar. Biri hadis beýleki hem sünna diýilýär da sünni. Ýani Muhammed peýgamberiň edim gylymlary şoň nusgawy häsiýetlerini beýan edýän düzgünler kitaby. Şolar ýaly bularda da Yehudilerde da düzgünler kitaby we oňa Talmud diýilýär. Ýani Tewrat ol Hudaý tarapyny gelipmişin, berilende Musa peýgambere berilipmişin. Ondan daşaram şol Talmuda çözgüt berilýän düzgün namalary soň asyrlaryň dowamynda Yehudilaryň öz ruhanlary birgiden ruhanlar. Diňe bir Muhammed peýgamberiň ýanky hadisi ýaly Muhammed peýgamberiň dilinden çykan düzgünler däl ol. Asyrlaryň dowamynda şo Yehudilaryň iň hormatlanýan meşhur ruhanlary kada kanunlaryny, düzgünlerini döredipdirler. Şoň içinden hem soňadan oturup saýlap alyp belli bir jogurda ene biziň eramyzdan edil öň ýanynak jogurda soň ikinji ýanky Babilon nemesi wa diýilýär. Ondan buna iki nüsgosy var da oňam gurrun neder. Ýani Ýerusalim nüsgosy var diýilýär. Talmudyň bu birim Babilon nüsgosy var diýilýär. Iki tane nüsgosy var oňam. Olaram bir öz arasynda birazrak tapmak bolýar. Umumyň
şeydi bir bular projekt döredipdirler. Oňa da Talmud diýilýär. Talmudun göwrümi töwradyn gydan uly. Bir näçe kitapdan bar. Ana şonno bular şular ýaly düzgünlerem salypdyrlar. Ýani sünnetlemek meselesini düzgünleşdiripdirler. Ýani çağa dowlandan soň 8-nji gün şonu sünnetlemeli. Sünnetletmeli ýa-da balankada. Inni musulmançylykda nähili? Musulmançylykda hakyky düzgünne eýerjek bolsaň diýä Muhammed Peýgamberiň öz hem hadisine hem Muhammed Peýgamberiň öz ömür beýan edilýän ýanky maglumatlara göre hamala Muhammed Peýgamber öz agtyklaryny şaýda maglumat da şaýda hadislerde getirilýär şo maglumat. Muhammed Peýgamber diýä öz agtyklary Hasan bilen Husayn niýe şolar dowlandan soň diýe 7-nji gün sünnetledipdir diýär da 7-nji gün. Indi şonam düzgün hökmüni alýarlar. Täze gur ýanky jymda Gurhanyna ýok. Emma hadislere girdipdirler. Hadislerde de şonu ýaly mysal getirilýär. Ýani Muhammed Peýgamberiň özüne sünnetletmändir. Täze näme üçin? Bu taýda şonu ýaly bir garaýş bar. Gadimden gelýän, dilden dile geçip gelýän näme garaýş bar. Muhammed Peýgamber hem diýä näme diýişdi? Ýani Hıdır sünnetlerini nilen bir düzgün adamlar bilýänsiňiz hem Hıdır sünnetlerini diýip. Ýani türkmençilikde käbir çağalar, olun çağacyklar şolaň ýani ujuýdy. Edil sünnetlenen ýaly bolup bolar dogu bitdi, şon ýaly dogulýarlar da. Ana oňa bize biziň döwrümizde bize ýaşkak şol ýaşullardan Hıdır sünnetlerini beşdiýärdik da. Ana şolar ýaly 13 tane peýgamber bolan geçmişde. Şolaň biri Muhammed Peýgambermiş da aýdyşlar boýunça. Awa Muhammed Peýgamber intak peýgamberlik nemesini almakada statusyny onun öňe Muhammed Peýgamberden daşary 12 tane peýgamber ýende tanak geçelim şunu tana o başdaýda Adam aleyhissalam, Şis aleyhissalam, Nuh aleyhissalam, andan Şuayb, Lut, ýani Lut peýgamber diýilýär. Musa peýgamber, Hud, Salih peýgamber, Yusuf peýgamber, Zakariya, Hanzala, Yahya we hem Süleyman peýgamber. Ine şular hamala şol Hıdır sünnetlerini diýilýändirmişler. Şolaň ýanky dowlanyna hem ujutlary sünnetlerini. Şoň üçin Muhammed Peýgamber özüni sünnetletýändir, emma şo düzgünliğe kabul edipdir diýilen düşünje bar. Ondan indi biz aýtdyk ýanky bu düzgün Yehudilarda gaty berk düzgün hökmüne taklanyp gelýän gadimden bäri hatda İsa Peýgamberem özüni sünnetledipdir diýerler. Özüni sünnetledýän nokta en asasy İsa Peýgamberem şo dowlandan soň 8-nji gün sünnetläpdir. Şonam şu Pravoslav hristiýanlar şo günden belläp geçýärler. 14-nji ýanwarda şol İsa Peýgamberiň sünnetlenen günü hökmüne ýörüýär, bayram hökmüne şon belläp geçýärler. Indi görüşimiz ýaly diýmek bu gatyr İslam dinininden bönü gelip çykýar diýip boljak zat däl bir tarapdan. Hatta Yehudi dininden hem gelip çykýar diýip boljak däl. Ýan gaýjyşymy diýäli başga da Yehudilerden hem İslam dinine de degişli bolmadyk başga milletlerden atlarda da ol köňede bolupdyr şo diýen. Taýpa bir nemeler hökmünde, adatlar hökmünde. Şoň üçin inni ýene gaýdyk gelýär. Onu çağan sünnetletmek on özü bedene şikayet salmak diýermi? Ine bu adamlaryň öz ýene-taň öz wujdanına bagly zat. Hakykatynda men öz şahsy garaýşymy aýtsam, şol şikayet salmak. Ödem travma goýmak derejesinde ýaly bize hakykatynda düzgün boýunça musulmançylyk hakyky düzgün boýunça ýan gaýjymy ýaly 7-nji gün sünnetletmeli. Ýa çağa ýaňy tak gün nogdo, ýaňy dogan çağany sünnetletmeli. Yehudilerim 8-nji gün diýär. Indi olar ýaly döwürde belki çağan elbetde belki nemesinde psikatyna travma galmadam ýöne şu gün musulmançylykda 7-nji gün sünnetletip beren adam bilen türkmenlerde duşamok dogry aýtsam. Ne biziň döwrümizde bize 6-7 ýaşka, 5-6 ýaşka, käbirleme 4-5 ýaşka sünnetleýärdiler töweregimizde. Ýöne şol ana bizi gorkudanlar näme atalanmaz näme diýip gorkuýardy. Ana neme
sünnetleyen gelýär, sünnetleyen gelýär diýse gaçyp gizlenip bara bir ýerde özümi sokarýar ýeri bolsa sokýardyk da özümizi şol hakykatdan hem gelip sünnetläjekmek. Ondan hem şol ýörüýte o döwürde Sowet döwründe resmi sünnetleyen yankı poliklinika dat ýokdy, bolan okdy. Diniň bir nemesi ýok munne. Gadagan ni patapleýandylar özlerim şo türkmenler öz içinde özleri gadagançylyk ýerde. O sünnetlemek sen orsuňam bilen ok, komünistňam bilen ok, şo baryp türkmenler ýa musulmanyň özleri aýdaýmasa da. Öz aralaryna şeýle şuulçylyk edip ana plan sünnetledik, şun plan sünnetledik, şun diýip şeýle şuullaşyp berler ýöne hakykatan hemme kişi şon sünnetlet ýa. On kıyın tarapy näme? Ol in bannisede da hatta poliklinikada sünnetledip bolanok çağanı şoň üçin sünnetleyen ýörüýte adam bardy. Ine biziň döwrümizde şo gelýän adamyň soňuny görüp otursam soňra ýa görsem şol adamyň hatta medisina bilmem ýok eken şo biri gelip sünnetlendi. Ondan ýöne gelip şo sünnetleýärdi, ýene belki adam çağalan maňla getirýändir da bir ölüp bitip beren jondan ýokdy, tejribe toplandyr da. Ondan yine bir aýylgan şu düzgünem var ýa-ni şol sünnetlenenden soň çağalan ýa-ni bilen okaýdyr ki döwürde edilmeýän bolmagy mümkin. Ol şo gadymdan gelýän düzgün eken da. Şo bir çöp çagada ýa-ni sünnetlenen çağan ýa-ni şo sünnetlenen ujuýdynyň ýa-ni daşyndan şo ham aýrylandan soň onu şo çöpüň daşyna orap onu guradyp bara onu ýadygarlyk ýa-ni saklaýan ekenler. Bizim döwrümizde de saklanýardy. Şol klassdaşlarymyň adyny öýüne barsak şo kişi kak derrew in sünnet çöpüm diýip bir ýerden çekerden çykaryp getirýärdiler ýa biziň öýümizde gelseler hani senin sünnet çöpüň görkeýde sünnet çöpüň görkeýde boluşup bara näder pikirlenip goýan bir gül köm bolan ýöne şutaýda käwa tanışlama çek tanışlama gurrun verdim da şol orar soradylar şunu ýa şol at bam sizde o ba näil bolýar. Ondan sonra gurrun verdim de ýanky ýerini gurrun verdim de biz de diýdim şunu ýalydim şol sünnetlenip şol aýrylan ham adamyň hamy soň diýdim şo çöpe oralyp diýdim guradylyp soňam diýdim ýa-da gelip sakdan ýa çekerler de durýar diýdim. Gözlerini çegelişip onu olýa olýa gatyr ýabanlyk diýem olýa para sen nädip ki adamyň hamyň sen öz hamyň näme üçin öýüňde saklap oturýarsyň o diýe bir adamyň tenniň böyle diýem mi da. Ay bir diýip o diýurde onu ýalam garalan okdy diýip aýtabara bir ýerimde şeýle görkezýärdigem diýdik de. Inni şol sizde häzirki döwürde näil adamlar şonu ýaly saklanýar şol ýanky sünnet şep diýilýänler. Sünnetlenen şol ham ýanky çağan geljekde bir öňde bir bilemok ne ýadygarlyk bol näil ýadygarlyk. Indi etika tarapyna gelýärlik ýanky şolunny şol çağa şolunny fütem etmek dälmi diýär. Men ýene gaýtalýan. Men pikirimçe şol çağa fütem etmek näme üçin? Sebebi bu islamda islamyň bir düzgün hökmüne giýirilýän zat. Islamyň bir böyle hökmüne. Islamyň öýüde näme o din. Dinem adam özü erkin taýlanmaly. Ol men pikirim däl, ol erkin taýlanmak diýil ýani o konsepsiýa. Ol hemme bir intellektual adamlaryň arasynda akylly başly adamlaryň arasynda ol bar ýörgünli zat. Adam haýsydyr bir zady uýjok bolsa, syýasy ideolog bolsun, dini ideolog bolsun, tapawy ýok. Dini ygtygat bolsun. Şonu özü erkin taýlanmaly. Sen onu tüpüňülenem maňlaýyna diýip faýlatmaly, seni gorkudygan faýlatmaly. Sen çağaňa ýa sen men musulman, senem musulman bolmaly, çağaňa haýwat atyp, şonu mejburam etmeli. Özüňçe düşündirmeli. Ýöne çağaň başga bir dinler bilen gyzykdan görjek bolsa bolýar. Indi siziň ka düşünükli bolýar, sen eje kaka, siziň aýdyp beren adamy düşünükli. Ýöne maňa aýdylyny hristiýançylygam gyzykly. Men şonu megrenesim gelýär. Näme üçin olar musulman bolanok, näme üçin olar öz ýoly bilen gidýär? Oň näme tapawdy ba? Olar bizden onda yaramazmy? Ýa-ni mysal üçin sizden onda olar yaramazmy? Olar kafir bolup sizden hakyky Hudaý honu bolýarmy? Näme? Şoda ýazar olary hakykatynda enata düşündirmeli. Ýöne enatalan köpüsiniň özüne şonu düşündirmäge intellektual potensial ýok. Näme üçin? Sen özüňe ýam haýsydyr bir dini saýlan bolsaň, sen öz diniň barada hiç sen erwesam aýdy bilmeýär. Hatta sen aýsalarym gulaňydyk ýa. Şeýlemi? Ondan sen objektiv düşünjede beri bilmeýär. Näme üçin? Her kimiň özüne öz zady ýakyn. Her kimiň özüne öz zady ýakyn. Şu erwedem bolsa şu menki diýär.
Erweden bolsa öýüni güde, mesela şu öýüs şagatynda en ata bir kemçilik görese gelen ok. Şo kemçiliginiň bardygyny aýtsaňam şonu boýnuna alasy gelen ok gaýta saňa düşman bolýar. Sen ýagşyly kökmünde de şonu aýtsaň, din ýanada da şonu ýaly garalýar. Men kine men dinimde erwet zat bolup bilmez diýýär. Diýip düşünýär adamlar. Ya adamlar pahyryň bar. Men diýjek bolan görgüliň adamdan umumyň adamlar nesliniň iň uly kemçiligi hem gowşuklugy we gowşuklugy. Näme diýsek da? Şok askınlygymy? Iň uly bir askın tarapy adamyň, eji tarapy. Ejiligi adamdan ejildigi hakykatyň gözüne garap bilmezlik ukuyby. Şoň üçin adamdan köpüsi hakykat gözläni okşaýar. Köp bilen hakykat diýilýär açy bolýar. Hakykat bir hili kıyın görünüşde gelýär. Ýakymsyz görünüşde gelýär hakykat. Näme üçin? Hakykatda sen ymtylyp görseň we sen bir giden asnaşyklardan, bir giden illüziýadan azat bolmaly bolýar. Sen illüziýan diýilýän zatlaryň bir giden gymmatlyklardan balar. Seniň gymmatlyk diýip düşünip görän zatlaryň puç bolup başlaýar. Şolar weýran bolup başlaýar. Sen hakykatyň uğruna çykyp urasaň, sen ondan hem ýüze görmer, bilam ýalan eken. Bilam ýalan eken. Bu uýup beren adam buňa maňyrsa çüýrük eken. Buňa maňyrsynda bir giden şolar ýaly bastyryp edilýän zatlar bar eken. Mene bilmeýändir. Bir giden zatdan sen azat bolmaly bolýan, bir giden zat sen boýun almaly bolýan. Gaty agyrlyk bilen boýun almaly bolýan. Göz ýaş tökülen boýun almaly bolýan köplenç. Eger sen hakykaty gözleseň. Şoň üçin adamlar näme diýär? Adamdan köpüsi hakykaty gözlän ok. Adamdan köpüsi haky gözlän ok. Hakykat diýmek bilen men absolut hakykaty şol Hudaý diýilýän zady gözüňde tutýan adamlar. Hakykatyny ilmde da, filosofiýada, felsefede hak diýilýän zat absolut hakykat diýip düşünýär. Absolut hakykat diýmeklik şol ýokarky Tangry, Hudaý. Ýöne Hudaý diýilip görkezilýän zat köplenç diniň üstü bilen görkezilýän zat ol diniň atributy. Ol dine uýdurmak bolýar. Şoň üçin men köplenç gyny saýandyr. Hudaýa gulluk etmek bilen dine gulluk etmek bilen ýer bilen göýük ýaly tapawdy bar. Sen dine gulluk edýän adam dini hudaýlaşdyrýar. Dine gulluk edýän adam Hudaýyň ýerine dini oýup Hudaýa şirk getirýär. Özleriň bilen ok şonu. Özleriň bilen ok. Din uğruna uruşup bören, gan nöküp bören adamdan köpüsi Hudaýa gulluk etmekligiň nämediginiň ýygynyň bilmeýän adamlar. Ýygynyň bilmeýän adamlar. Olar dini gulluk edýär. Din üçin gan nökýär, Hudaý üçin gan nökýär. Din üçin hem öz janyny gurban edýär, din üçin hem adamdan janyny gurban edýär. Iň soňunda da şolar ýaly adam cennete düşürýärmi? Dogdy diýär. Ol maňlaýyny nädiligi sen dogda hyýdyp maňlaýyny nädiligi edýän hereketi boýunça. Şoň üçin ýankyna da geldik-de. Şo sünnet meselesinde bu hakykat bilen, hak bilen, Hudaý bilen baň dahyly zat ýok. Bu däpde surul gadyndan gelýän bir düzgün onuň dininiň içine salypdyrlar. Onuň dininiň içine salypdyrlar. Qur'anda ýok, ýöne ol ýudeýlerden alınıpdyr. Hakykatyna seredip otursaň, ýudeýler, ýehudilerden alınanlar. Indi bunam türkmençilige de ornaşdyrypdyrlar. Bunam indi bary bir diniň bir düzgün hökmü, diniň bir däbi hökmünde, şoň bir normasy hökmünde gidýän bolsa, onda din diýilýän zat adam öz erki bilen kabul etmeli, näme? Kabul etmeli. Sünnetem şol diniň bir düzgüni bolsa, şo düzgünem adam geljekde öz islegi bilen kabul etse, onna gitmeli poliklinika. Şo taýda özüni öz erki bilen sünnetletmeli. Ýöne intep hiç zada aňa çatmaýan çağajyk ol geljekde kim boljak? Ol özüni Hristiýan dini bilen baglaşdyrjakmy? Bu din bilen baglaşdyrjakmy? Hinduizm bilen baglaşdyrjakmy? Näme bilen baglaşdyrjak belli däl. Ya asla men agnostik boljak. Men Hudaýadan anjakdan, men hiç zadadan anjakdan. Näme üçin men sünnetletdiňiz diýse, sen näme jogap berjek? Ama bir jogap berebilirsin gigiyene üçin. Ýa saglyň üçin hem gowula çağajak. Näme üçin baňa sen gaty görýän? Bolýar şol islam bilen baglanşykly bolmasyn. Bolýar şol sen şonu din bilen baglanşdyrma. Ýöne öz gigiýenaň üçin hem gowy diýerler diýmeli bolýan da. Ýöne şonu da şol adamyň özi şonu saýlanokda sen ena hökmünde çağıran üstünden sütemedi.
Ayrıca ol hakiki sütem olana yan kaydışımız yani bu o küçücük kunnukda kaydedilen o bizim o Türkmençiligimizde. Olan musulmançılığın ama düzgünne gabatdylan ok. Näme üçin ki musulmançylygyň düzgünne görä yan kaydışymyz ýaly hadisde ana bellenişine görä Gur'anda däl hadisde bellenişine görä Muhammed peýgamber öz hereketi bilen nusga görkezipdir özüniň agtyklaryny Hasan hem Husaini 7 gün kak ya doğulandan yani 7 gün geçenden soň sünnet edip. Emma bizde näme edilýär? Eýem çağa eýem bu epesli ýaşa ýeten soň 4, 5, 6 ýaşlara ýeten soň sünnet edip berler onu olan bir ullukan agyrly azaly da. Onun şunu ne pikirlenip görün. Men bunu birazcık pikirlendirmek üçin aýdýan adamlar. Ol näme nesen musulmançylyk ýatyrjak bolýam näme? Men şunu gaýtalap aýdýan şoň üçin. Şoň musulmançylyk bilen dahyly ýok adamlar. Musulmançylyk bilen dahyly ýok. Ol köneden gelýän düzgün ýöne şonu soň salypdyrlar. Sebäbi musulmançylykda bar bolsa, ol Gur'anda bolar da Gur'anda ýok. Gur'anda ýa-ni gyçaklaýyn zatlar. Ýagny biz diýä yani Hudaý Teala diýä, Ibrahim diýä, syna getmek üçin bir giden görkezmeler berdi, görkezme ýa-ni tawşyryklar berdi. Ibrahim peýgamberem şoňa döz geldi, şo tawşyryklary ýerine ýetirdi diýä. Indi şo tawşyryklaryň birem sünnet diýip düşünýärler-de, ha diýmek onda biz Ibrahimyň görellesini eýermeli bolsak, Qur'anna şonu nusga hukmunda görkezilýär. Şol onda diýmek şoň üçin sünnetem giýerýär. Diýip düşünüp şeydi valnında. Şeydi valnında. Ana indi yakynatlarda ýene 70 günden datdy. Häzir orada bayramy, orada danam bir 70 gün ýaly wagt geçen soňam Gurbanlyk bayramy gelýär. Yani şu wada häzir Idul Fitr diýilýär, soňam Idul Adha diýilýär, Gurbanlyk bayramy. Otada da birden janlar Gurban edilýär, zat edilýär. Ine men her gedek şoň ýaly bayramçylyk gelýär, bolyn ay Gurban bayramam gutly bolsun da diýerler da. Ony men şo taýda dilim aýlanan nokta adamlar şo seňem beren Gurbanlygyň kabul bolsun, Gurban ýa-ni dökenganyň diýip men ýa-ni gepleşiň başynda aýtdym. Şonu men diýip bilemok, diýen biljek ýal Gurban bayramyňyz gutly bolsun, mübarek bolsun, kabul bolsun diýip biljek däller. Sebäbi indi Gur'anna şular ýaly süreler bar. Gur'anyň na 22-nji süresiniň 34-nji aýatynda her bir ummata diye для каждой общины мы установили место жертвоприношения или религиозный обряд, чтобы они поминали имя Аллаха над скотиной. Her bir ummata diye umma biz diye Gurbanlyk üçin ýöretýär düzgünleri diýip tesurlary diýe tawşyrdyk diýe şolar üçin giýirdik diýe. Onam näme üçin şol ýa Allahyň adyny şoň üstü bilen ýa Allahyň adyny tutmaklary şonu ýatlamaklar üçin giýirdik diýe. Soň indi seredin 22-nji süreň 34-nji aýaty. Indi şol 22-nji süreň 37-nji aýatynda bir adajyk soňrak aýdýar. Allah Teala öýde aýdýar. Nime ýasa ni krov их не доходит до Аллаха. До него доходит лишь ваша богобоязненность. Yine bula bir tercümesi, bir näçe tercümesi var da, yine bir tercümesinde ни мясо их, ни кровь их, жертвенных животных не нужны Аллаху. Ему нужна лишь ваша набожность. Hudaýa diýe Allah Taala diýe, siziň diýe etiniňi dem gerek diýe, siziň diýe dökýän ganyňy da ýagny şol gurbanlyk malynyň dökýän, malynyň dökülýän ganam gerek diýe Hudaýa diýe. Hudaýa diýe siziň diýe diňe takwalyňyz gerek diýe. Hudaýa siziň diýe diňe diýe hak hoşnýetliligiňiz hemem şu umman şu nusgowy nämäňiz gerek diýe da adamçylyk. Nabojnost ýagny bir Hudaýylygyňyz gerek diýe, ýagny takwalygyňyz gerek diýe şol nemeden. Indi Gur'an görýäňizmi? Ýagny 37-nji süresine seyret, 37-nji aýatyna seyretmän ýagny süreň 34-nji aýatyna seyretseň, Allah Teala her bir ummat üçin, her diniň öz ummaty üçin, ýa-ni ummat üçin öz ýa-ni gurbanlyk düzgünligi ýerdikdir. Diýmek biz üçin hem ýerdikdir diýip zat diýip şeýda etýän onuň alyp ýa-ni malyňdan bagyny çalýan da Hudaýa bagyşlaýan da ýa-ni diňe 34-nji aýatyny seýretsen.
Emma häzir şonu şey diýip okap ýannaky aýatlary here duraýan 37-nji aýata ýetýän bolan otaýda näme diýär. Hudaýa diýär Allah Teala sen ganyňa gerekkä, sen etiňe gerekkä. Hudaýa sen niýetiň gerek diýär. Ana men şu başda aýdyjym, aýdýan zadym da sen öz ýaman häsiýetiňden gurbanlyk berip bilseň, şondan beýik gurbanlyk ýok Hudaýyň Allah Teala'nın gözüniň öňünde. Şoň üçin bir janlar getirip gurban etmek bilen Hudaýyň gözüniň öňünde lokan bir iş eden ýaly bolýarlar käbir adamlar daha gurbanlyk gördüm näme etdim diýip. Ol özde guruna Araplara näme üçin berilen, o düzgün giyirilen ol ýanky Hudaý Teala'nın özünden öňüm men käbir gepleşikdim daýra kim belläp geçipdim. Araplar üçin iň uly baýlyk şoja gurdy. Mal. O wagt ekrançylygam ýok. Bir buğda ýekip ýa paýt ýekip ýa bilem arpa ýekip ýa pomidor ýekip kartoşka ýekip beren Arap ýok. Olary ho başga ýurtlardan getirmeli bolýan ekenler. He, o taýda çöllük diňe mallarçylyk bilen meşgullanyp bilýän. Adawlyk gurby otun bar ýerinde şo taýda düýäň wakyp, goýunyň wakyp. Ondan Araplar üçin iň uly baýlyk mal bolan. Ondan sen Hudaýa bolan öz ygtykatyny ya da Hudaýa sen özüň ne derejede berilenini suud etmek üçin görkezip boljak. Adam sen Hudaý üçin şu öz baýlygyňdan bir zatlar gurban edip bilýänmi diýilen synagy bar da. Şo synagy bar. Ana şo synagy üçin hem ýa-ni şol Idul Adha diýilen, ýani gurbanlyk diýilen düzgün giýirilen. Hudaý üçin iň bolmanyna bir baýlygyňdan bir zat berip bilýänmi? Şonu suud etmek üçin ol hukma şu özünden o dogurda näme kiyse pullu gedip berin zat ýok, maly gedip berilýär. Şu malyndan gurban berip şonu suud edýän ekenler de. Malyndan gurban berip şonu suud etjek bolýarlar. Emma aýdaly sen malyňam ýok, zadyňam ýok. Sen urýany boş kwartirada da ýaşap berin. Ondan näme etmeli? Näme etmeli? Sen bir toğun damagyny çalyp biljek adam ya şonu çalasyň gelene. Sen ýüregiň gylýar, şu janlary öldürmäge ýüregiň gylýar. Sen onuň özüňe musulman diýil, sen musulman diýilini kabul etdiň. Sen Allah Teala ýüzlerini aýdýan da Hudaýjan meňe ýüregim dödenek şu jagada şu janlar şu hatda şu toğun bokurdon kesmeklige de damagyny çalmaklige de meňe ýüregim çatanak. Şuňa nebisi magar ýa diýsen Hudaý senden gaty görermi? Biraz pikirlenip görün Hudaý şoň men Hudaýjan sen hakyň üçin men şu janlary öldürjek geldiýsen. Hudaý seni öldürsen has sen Hudaýyň gözüniň öňünde şol neme bolýanmy? Adam kärçilikli bolýanmy? Ya hat Hudaý onu bolýanmy? Ya şonu öldürsen Hudaý onu bolýan. Öň logika taýdan pikirlenip görün da. Şoň üçin aýdýar da ýanky Gurhanyň şol ýanky görkeden 28-nji Sürämediň 20-nji Sürämediň 37-nji aýatynda Hudaýa siziň Allah siziň ganyňyzdan berekkä, içiňizden berekkä. Ganam etem hemmeten Hudaýyň elinde, o Hudaýa degişildi da şonuň hemmeten ýöne şoň üçin alyp artykmas gan ýokmy, şoňa geregi ýok. Emma sen adam bolmagyň gerek diýär. Hudaý aýdýar, men şu zatlary, şu düzgünleri iň soňunda näme üçin öğretdim? Namazyňam, oradaňam, sünnetiňam, memme adyň aňyrsynda näme? Sizden adam ýasajak bolýan men. Yani adamçylygyny ýitirip olal başky özüniň insaniýetlik tebigatyny ýitiren janlarlardan menini şu düzgünliň üstüne bilen bir adam ýasajak bolýar. Adam ýasajak bolamda da men sizden gan küýsem, mok men sizden adamçylyk, insanlyk ýysyny küýseýän. Birek bolan insaniýetlik gatnaşyňyzy, adam kärçilikli gatnaşyňyzy, süýgü, muhabbetli gatnaşyňyzy isleýän. Men adamdan ya diniň adamdan bir-biriňizden ganyňyzdan dökmeňizi islämmi golaýdy bolýar. Men sizden ganam islämmi, etim islämmi. Men sizden takwalyk hem Hudaý honlyk isleýän. Nämen şuň şol sünnetli mesele barada ýanky şol biziň ýylleşimiziň ýalan hatynyň üstü bilen şu orada bayramyna gabatlap birazar akşylar ýalyp öz boluşly bir wagt görnüşindemi bir pikirlendirmek üçin bir peltepe oturmak görnüşindemi şular ýaly bir söhbetdeşlik edýäsim geldi. Sizem inni öz pikiriňizi aýtmagy çağırýan
Komentary bölümünde ýazyň. Ýöne ýene bir gede gaýdýan adamyň mertebesini degme. İslenlik adamyň islenlik zat barada, Hudaý barada da, peýgamber barada da öz pikirini aýtmaga haky bar. Şo pikirini aýdan üçinem şonuň mertebesine degmäge hiç kimiň haky ýok. Alalaşýarmy? Alalaşýar. Alalaşaňok öz pikirini ýazýan adam käçilikli, şekilli, medeniýetli şekilli öz pikirini ýazýan. Ne şuň bilen men alalaşamam. Ya bu taýda men mysal üçin şu bolanýar. Ya bu taýda men teňne şu pikirin bilen alalaşýar. Ya bu pikirin bilen alalaşamak sebäbi bu çeşmede beýdil, o çeşmede beýdil. Ine şuňa diskussiýa diýil. Şu real diskussiýaň üstü bilen biz kämilleşip bilýäs. Hem öz häsiýetimizi kämilleşdirip bilýäs, hem aňymyzy kämilleşdirip bilýäs, hem ruhumyzy kämilleşdirip bilýäs, hem täminläp bilýäs. Şular ýa söhbetleň esasynda bolup geçýär şu proses. Onun için yine şunki garaýyş gepleşigimiziň tematikasy sünnetten başlady. Awo ýa-ni Ibrahim aleyhissalamyň ömür durmuşy bilen, ömür ýoly bilen dowam etdi. Awo musulmançylyga geldik. Soňam Gurbanlyga geldik. Allah Teala geldik. Allah Teala bilen insanyň gatnaşygyna geldik. Allah Teala näme isläbilir? Gan isleýär ýa başga nady isleýär? Şoňa geldik. Ine şu datlar düşünem ne pikirlenmäge, şu datlaryň üstünde pikirlenmäge de esas bar. Şeýlemi? Esas bar. Şu esas barlygy düşünem men sizi şular ýaly diskussiýa çagyrýan. Şular ýaly söhbetlerem geljekde dowam etdireriz. Şu günlükçe de ünsüýet dinleýän üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.